Trofil kalktın karrıymış en başla. Her insan baktı oldu. Şu videonu sıradan taradık görürler derdim öyle. Maşallah Allah'cam. O zaman diye toy deyip gelirler. Daha yaşa. Kerimler, Mahmut, Allah'cam maşallah. Doğru toyum öyle. Tuş. Durmuşsun bağlı o zaman bağlı yani füyüz var. Burada kalsın abi. Baktı oğlum. Kerimcan, benim Allah'can ağzın bahtına açık olsun, kutlu olsun. Yani oğullar silah formatlar getirip, kulaklarının silahını formatın, öğütün kalının Allah'can. Ağzın bahtın olsun, gelin gelin rakipli olsun, kutlu olsun. Kerimcan toylar kutlu olsun. Canım sağ ol. Bahtlı yaşa koruyanmış ol. Tentiler, tırnası, sınıf yoldaşı, yandaşı, toyu mutlak geldi. Toylar kutlu olsun. Toy deyip gelin. Evra sanatlar, ülker sanatlar, kıdır sanatlar, toylu işler, berha sanatlar, benim haritalarla kutlayan sanatlar var. Demez adamda toylar olsun. Kerimcan bilen Beykan durmuş toyunun başlangıcı erti nesip bolsa döwletli ojugy bir agdy birlikde bagtyarlykda owadan aydymlar saatlar bilen ýagşy niýetler bilen agardylar bilen döwletli ojugy gelingeler burdadan peýdalanyp ilki bilen toy toýlayan bagtyar enatalary ýagşy Murad agamyda Gurban ödülýän nezemide toýlaňyz gutly bolsun toýlanyňyň başlanmagy bolsun diýäs Allah'tan täýele ediniňiň aýagy düşümli bolsun hyzmatly bolsun. Esatanam Gurban ödülýän nezemide hem ýürekli bolsun hem sırdaş bolsun. Ýaşlarym näme geljekde bir agdy bir bolup bagtyar bolup Kerimjan bilen Beyka bagtyar enatalar ekide-ekiden çöm-çömden ogul gyz agtyklar bilen degendirmeklaryny gowandyrmaklaryny tüýsüremeden arzuwlaýar. Ýani täşizanam bir aýdymlaň başyny bellendir. Hakykatdanam şu görýän bagyşlaryny, kärdeşlerini bize şular ýaly hakyny bermem getirip biler soýdamyz ok. Ýöne näme bulan şu ýere gelmekliginiň aňyrsyny Kerimjan sen syýlagyň, sen hormatyň esatanam bir zihiniňdenem aýratyn sen beýik adam käşiliňe hormat goýýas, janyň sag bolsun. Şu ýaşaljak ömrüňde de inneki döretjek ajaýyp boş tetirleň bilen bir türkmen edebiýatyny, şygyr alemini bir bir näçe ajaýyp eserleri, goşulary miras galyran Kerim Gurban Epes fiýaly, Gurban Nazar Edidow fiýaly, Berdinazar Hudaýnazarow fiýaly, Halil Kuly fiýaly, Ustad şahyrlaň bir bolup ýetişende biz ananyas Allah'tan durmuşyň ak bolsun, sen näil gowurýanlygymyzy, näil fiýleýänlygymyzy, näil hormatlaýanlygymyzy özüň gowulýan, onun üçin durmuşyň aklyga bersensin, bagtly bolun, şu Beyka bilen ömrüňiň ahyr neçeni bir düşünşip, agdy birlikde ömür sürmeňizden tüýsürekden arzuwlaýan döwlet ojugyňda toýlar dowamly bolsun, toýman başlanmaly bolsun. Aýbana arzuwlary Kerime gowuşur diýip, ýa-ni ýetir diýip, bir näçe ustad talipalarymyz, agalarymyz toy gutlawlaryny ýolladylar. Şol gutlawlaryny kabul etmäň aýşda diýäsine ustad halipalarymyz bar. Kadir Atabaýew, Mergen Anna Muhammedow, döwürde şahyrymyz Halipa şahyr Sädi Sädiýew gelesler geldi. Ýöne bir toýçuluk boldy. Olaňam bir öz iş aladalary bilen toýuna gatnaşmaklyk bugun meser etmedi. Ýöne nesip bolsa bir perden toýlaňy, ýene toýlaňy gatnaşar diýip wada berendirler. Şolaň adyndan arzuwlar kabul etmäň aýşda diýäs, janyň sag bolsun, toýuň gutly bolsun. Toy başlyk açylyp çary, Seyidip Kuwanç, Pirip şatlyk, öwedip batyr. Gelin maşin, Wapa kerwan kafa, eşit wapa et. Gelin maşina ýol başçy, Kerwan Sopip, Muhammed Mergenow. Sklatçy, Sultan Halip, Sahat Gurbanow.
Nedip bozuna bugün gençte Taşit Tuluganıp, Rüstem Hallip, Suhan Hacip, Aydın bilen demeder, diktirimiz Rey Murat Amanlıyıp, Ertir Gündüz, Şahatlık Tahirov, Suhan Hacip, Ertir Giş Kamzamoltoy'da Farhat Örayip, Novat Ödönyanıp, Ferhat Sörpiyip. Ay geçirediniz. Ertir Giyşik Kamzamoltoy'da Kuvanç Melayev, diktir Atagel Recep Kuluyup. Stüdyo kamerası, adda stüdyo kamerası yadgadır. Kerim'in toylar kutlu olsun, toylar açık deyip uğulan et, yemeli, içmeli, oturmalı. Sağ olun. Eştiňizde medeni adamlar wezipaňyzda jurrak bolarsyňyz da agşam gatrak gidip ders ýatyp galypdyr, elimi döçüpdir diýmeller. Ertiren nesip boldy bir agdy berlikde Kerimjanyň durmuş toýun bir sowalyň toýun başlaryna bolsun Kerimjan ýene bir ýola kutlu bolsun. Ne Ürsem Hallif gelene. Bira toý gutlap ber, tamam gutluk hökümini Mehriban pederiň, Mehriban kakyň Rowşan Halliň döreçliginden ajaýyp aýdymlary ýerine etip bermeň aýşdy diýär. Ürsem Hallif başladyň. Kerimcan, Kerim Halif, inim Halif. Ine birinci berýän soragyň biri Kerim Halif'in jigiň be. Hem inim, hem dostum, hem şagirim. Kerimcan bagtyň bolsun, Allahjan. Bir gülerýüň solmasyn, gelen gelnem any bagty açyk bolsun, eneň ataňa rakip bolsun, obul gyýdyň kän bolsun, awry mertebeňe belent bolsun. Şu zatlaryň hemmesini Allahyň beren zehini bilen öz güýçüne adanyň Kerimcan. Üstünlük canın sağ olsun, kutlu olsun. Şul aydınlarım kutlu hukmuna kabul edeceğim. Kutlu olsun, mübarek olsun. Yine yigitlerimden, bakşı yigitlerimden adından, aktör yigitlerimden, diktirlerimden adından, hemmetin adından kutluyaz. Allah can anın baktın olsun. Nesip batı inşallah. Her anacığım can, liyat et. Bugün tuyda aydın bolsun, sağ bolsun. Bugüllerimiz coşup dursun, yar olsun. Gelin gelin Kerimjana oz olsun. Şahlık bilen sigil toyun, kutlayan. Şu darganatı etrafına dören bir aydımın biri var. Kakın Rowşan Halif'in isfatlık bilen yerine getiren aydımların biri. Ulgum yatan Kuvanç şägede ayak yalan oynan iýlerim madylyň aýdym var. Şol aýdym hem tarihi şol darganat etrafynda şu galajuk tebitlerine dören aýdymlar biri. Şol aýdym perhatçam bilen biletde ýerine ýetirip bereliyim. Perhatçam dowam ederenim. Ustad Halif Ahmed Ballı Hazifoň ogly Suhanjan Marikan agam ýene başyklerinden dowam edersiniz. Sağ olun. Kerimcan baktı oldu. Allah canına vakıya doyup verdi. Canım tabi oldu, kalam gitti oldu. Paytahtdan gelen Kerimjanyň dostlary, gullukdaşlary eke atlandyryp durjak gel. Şu ýerde agymyz var, öwüz mebil. Gelam. Nowat gel hemmäňiz çağırýas. Gydyrjanma. Kerimjana bagtly bol, Allah janydama görjäň bolsun. Bir gapyň elimde elime dama toýlugynyň şaýady bolýar. Bagtly bol. Awraýyň mundan belent bolsun, Allah jan şu bir zat ýokuşýar bolsa, bagyt rızkal döwlet ýokuşdyna bagtly bolsun. Biz hemmemiz şatlyk üçin doguldyk. Şoň üçinem geçdik bilesinçe ýol. Şat günlerim köp bolmanyna gynanma, şat günlerim bolanmagy. Kerimjan bagtly bolmaň. Sağ ol.
Assalamu alaikum. Aziz mehman halkı. Kerimcan kutlu olsun. Bahtlı yaşa. Ömür yürüp düşüm. Dostum. Tüyleme yürüytü. Aşağıdan gelirler. Akıyla ne atanlardan gelen oğlanlar var. Yani bir tümcan var. O da aytdı da Kerim deydi. Şunça avrayı, şunça vadi öz galam bilen öz avrayı bilen kazandı deydi. Şoň üçin hakykatdanam şu galam bilen ak kagıl şeýle bir avrayı getirenler adama hakykatdanam şol şeýlediginden şunça adam bolup biz gözi getirdik. Kerimcan galamyň uji ýeti bolsun. Kerim bilen barıp 2014-nji ýylyň bäri gatnaşýar töwleme şondan bäri ýeten üstünlüklerini ädim görüp gelýär. Töwleme Allah zan agar yükün ağrayı olsun diyeyim. Elmadan maşı dövletli olacağım. Yine de dinle toy deyip geleli. Kerim'in bir aslında iyilin toy üçün yağani önü ödün aydalındı. Ön iyil üçün ayttı da. 2 ödün 4 bolya Kerimcan. 6 olsun, 8 olsun. Durmuşan sana koy yeşilsin. Kerimcan çağıcıklı 2 olsun. Şol 2 üçün ılgap yattan çıkar arık pivi. Kətmen jini pilin sağılgap yetiştirdin en şemivi. Yattan çıkya köplep zatlar, oturuşuk, Instagram, imo, WeChat. Onun öýlenin son giyşeýläýsen, näme diýen? Maňlaýynda högörä garap içat. Çağıjyklan köpellükçe erkin 50 gider dost. Ayt şöýde kim hojaýyn? Ýüze çykýar wapros. Bu soraň jogaby Begmurat kynçylyksız tapylýar. Men hojaýyn diýäýsen, gapyň gurpullap ýapylýar. Oýlanýan şo pyrsat alaýym allym tawusy. Aklı veren tapılar yok dost tapavudi. Tavusal, jerenal, altınal, ayal. Hemmesen bir denan bulun, hemmesen bir ayal. Qowsy Kerimcan oňşu bergin. Soňa waka öwrenşersiň. Ayal göwnün tapşyk bolsaň jan sorasa jan berersiň. Muny diýendiňe sen näl? Ben Murat Qurban şaýry şeýle aslında ştaýda sen üstünden güläýjek ýigitlerine bar şeýle. Çünkü dostum owal başdan näli dören watdyr ayal, näden çekmän ýeňme ýokdur, öwürseň müň bir hyýal. Emma ol şonu ýerler çeksin, eger madam gogluk bolar ýydy, bizem size hyzmat etsek, Rüstemjan bilen Täsirjan bilen soňa işgärler bilen agtyk toýda, çoğuluk toýda Kerimjan bagtly ýaşa goşa garra. Ine ýürete täsir ma ýakatsan ma başdyna. Men ýagym gutdum, Kerimjan ýaşa gutdum, azda dognaýsa. Kerim bagtly ol. Ebe mat ýaly söýle wa del owdana ulaplan. Diňe bir ýürekden bagtly. Canım sağ olsun. Şedersen. Kerimcan yine bir sefer bagtly bol. Allah can saadalygyň, şu saatlaryň hiç açan ýitmesin. Bagtly ýaşa şu dost ýarlar, kärdeşler bizem sen bagtly bolup ýaşaly. Sağ ol ýigitlerine. Kerimcan toyun başına da kutladık. Bir Kerimcan bir ilhalar ýagşy Allah'dan ýyzym dowam bolsun, awraýyň merteben belent bolsun, hiç açan galamyň uji döwülmesin. Şu Allah'dan şu awraýyň merteben mudama belent ýaňlasyn, iň gowy arzular Kerimcan ak ýürekden anyň bagty bolsun. Hani ýigitler Kerimcan, Allah'dan. Oşalarra 2 ýyl mesik bolsa da tormaga. Kerimcan dostum bagtly bol. Şu 2 ýyl içinde doğan ýalak boldyk da oglan şaýa. Şun meňem dowrumynym goşa toý diýen amalya dostumyň toýuna ýürüte aşgabatdan geldik. Bagtly bol. Goşa oglan gyýlan bolsun Allah'dan. Kerim halifden alyň ilmi dama şu Türkmen halkynyň diline ilmi dama ýaňlap dursun dostum. Kerimjanyň şähertleriniň biri, ýani midem toý oklasyn, zonuň beýle programlary da söz geçirer. Amcan bagtyň bolsun. Halifam, ilki ağam, son halifam. Senden öwrenen zadym köp, mundan beýlegem Allah'jan şöhret ýoluna, ömür ýoluna da mysgaly adam diňe maňa däl eýsem, sen goşgulaňy owamly okamda dören setirler var. Şonu mümkün bolsa ilki ejemaglar goşgusyny geçip, ejesini ağladan goňşym tüskinni, edin ýalňyşyny oň iýini üstüp ýitirdi eginden soň ysgynny. Ýaşulynyň oýlanmasyn okamna. Gurban ağa içine dem guyupdy. Şokolatly döwrümüziň modasy
Beh, kempirim şol modada uyupdy. Özüniň saçy gepler gözelliň. Kerim'in bu sözü jop oturdu. Doğruyu aýtsam, märeke maslahatda gyzlarymyza saç kesmeye getirdi. Daýlar hakynda goşgusyny aýtdym. Şonu märekede gomaldy daýym. Bizi wasp edäjek gegenimiz ýok diýip tanqid tapşyk getirdi paýym. Ýok diýmeýän adamlary ýigrenýän. Onka bu cümlede ýüregi çümdi. Märeke köplerimiz har getirdi. Şolar başarmasy gurlayan ogny. Yine de kän goş. Tolgun ýa-ni halipan ýa-ni. Bolmaly. Beýin ýa-ni bar. Ýa, bolmaly şeýle. Ay Allah. Yine de kän goşkusyny okan bolsadym. Gan akardy. Aşagyndan deriniň şeýdip enseleri towa getirdi. Zadylaýjy goşkular Kerim'in. Allah'tan. Batın olsun ağam. Çınır okun koyar. Tanrı yapkın. Deme tolgun ýa-ni ýa-bolyn şu wagt halipamyz Juma ýa-muradyň aýdan bir sözleri ýadyma düşdi. Mergen halipa bilen ojagyny bir mihmançylyga baramyzdy. Noň şunu ýaly tolgunma bar. Halipa bilen toýda zatda diýdarlaşyp bir halkyň hyzmatyna bolunany tolgunma gurşaýa diýdi. Aslında şu bolýan zatda bizim halipalarymyzyň ýanyna tolgun ýadyp gurulýarmyz diýdi. Oňşy başyny tallama janyň sag bolsun. Ne arzular dowam edýär. Ewa me bilberdiň zat gelen. Gelen ikisi bilen. Sen urlap bilemek diýdim ola. Aynen. Kerimcan bagtly hocam. Sağ ol, evet. Arzular devam edýär, türlü gelin. Kerim dostum, bagtly, Allah'tan erteki netip bolsa gelen aýagy düşdün. Ene taňa wepaly gelen bir ruhun hurmaty berdim. Nekiller şu wagt netip bolsa oğulgy töme gelen. Sağ ol. Kerim dostum, kutlu olsun toylamadan inşallah ýylary hatar olsun toylamadan bundan soň netip bolsa bir ýyldan oğulgy toylamadan gatnaşaly. Goşagaran bat bolganlardan. Tuğancan mümkün bolsa käbämiz hakyny bir aýdym aýtsam, muňa ýydyna mana dowam edip berersiňler. Elemi? Mehriban käbämiz aramyza gelinçe şahyr Kerim Halliň sözlerini şu ajaýyp fetrleri dile getirmek isteyen. Ejan ýylgyrdım. Olar ýylgyrsa şapsız awatly goja ýer şaryň. Eneleriň ýüze gölküden bolsa duýmarsyň ýüregiňe mehr gurşanyň. Ejan ýylgyrdım. Ol ýylgyrmasy günüňde nur bolmaz, älemde many. Planetamyzyň ähli şatlygy megerem şol gölküň astyna ýaly. Ejan ýylgyrdım. Ýylgyrtmak üçin dünýä mal gerekdäl, hümmet, ýöne şol ýekije meherli gölkü älemdäki ençe barlykdan gymmat. Çigitdek göwnüne galmasyn ünsü, mehriban ýüzüne düşmesin ýygyrt. Sen görmek isleseň iň uly bagty ejen ýylgyrt. Käbäň ýylgyrt diýär şahyr Kerim Halliň. Oy şular ýaly bir gerçekliň merdana ýigitliň saýasyny mehriban täbelenmez, enelenmez, hemişe ýylgyryp dursun, janlar sag bolsun. Rabbine altyňyzyň toý gutly bolsun. Altyp geliniňiziň aýagy düşümli bolsun. Allah jan şowluk bilen begendirsinler, gowandyrsinlar. Yaxşymyra oğlumun Kurbanymyzyň gelinimin ilki seferberinde Kerim'in gutly bolsun toýy. Döwletli bolsun gelin aýagy düşümli bolsun. Gelecekli şugullar şowluk toýlarynda turady. Gutly bolsun. Aýagy düşümli bolsun. Bereketli bolsun. Sağ olun, sağ olun. Indi, ha? Ben minnettarmyn. Sağ olun. Siýanyňyza menim size hatda minnettar bolýan. Siýlak gellerine. Aksızcağım Kerimcan oğlum. Toylar kutlu olsun, bağıtlı olun. Koşulsunlar yani bağıtlı olsun yaşam. Ömrünüz uzak olsun, devletinize devlet koşulsun. Mehrem käbelenmez şu. Ünlü ýany giyseler, ejem bolsa ýanynda. Her ýerden Kerimcan gutly bolsun.
Sevmedim de o bölgeden sevdirdim. Kıymedim de alır kalaftaş ödüm kıydirdim. Başımı balları hoşlar. Yep, ağından tozu verdi tomaşa ilanlar bize. Film canı tavşanın kurulmaydı. Öpüşmeşe oynayayım. Oğul ve can bende gemiler yar oğul. Oğul ve can bende gemiler yar oğul. Havada, havada. Oh